Ondan jelese terjime sure Mulk ýa sure Tebarekden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Allah tebarek we taala Rabbimiz öz pak kelamynda çünki Hudaý Taalanyň buýrugy ynsana bir ýeňil hökümler däl. Eger çendiki ynsanyň başarjak zatlar bolsa-da. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha diýipdir Hudaý Taala. Ýani hiç kimiň tagatyndan ezafa Hudaý Taala ýani oňa ýagdaý saljak däl. Sen wagty zekat berip bilmeýäň, saňa zekat ber diýip duran ýok. Mal bermäpdir Hudaý Taala saňa. Wagty sen üşürip berýän ýeriň ýok, saňa Hudaý üşür ber diýen zady ýok. Wagty sen harç etmäne garyplara malyň ýok, Hudaý Taala saňa Harç et diýip aýdan zady ýok ýani. La yukellifullahu nefsen. Allah Taala hiç kimiň tagatyndan edafa salmaýar diýip aýtdygy, her kimiň ýagdaýyna görä Hudaý tebarek we taala hokm etdi. Elbetde şundan bazen ters düşünýänler bar. Görseň biri Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň sünnetine mutabyk ýaşap bilenak. Men şol özüne piş geldi şu zatda. Oturyp gürrüňdeş bolanymyzda Hudaý Teala şeý diýipdir diýýär. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha diýipdir. Allah takatyny izafa tanamaty ýok. Takatyny izafa aýtmaýar. O şo taýda men de başaramak da diýip. O şo başaryp batdygym da diýip. Onda men sen aýtýanyň bilen eger boljak bolsa, onda namaz okaýmaýarlar da, bize başaramak diýip ýerler. Hejap raýat etmän ýerle, bize başaramzak diýip ýerle. Çirek çekip gezip ýerle, bilýär dogry dälini, başaramzak diýip çekip gezip ýerle. Meşruba motap bolupdyrlar, olar-da başaramzak diýip barahym. Şu gün etip gezip ýerle. Müň bir adam barahym, musulmanlaryň içinde günä etýärler, bilýärler günäligini, özünde takat ýok şoň öňünde durmaklygyna, nefsiniň öňünde durmaklygyna edip gezip ýerle. Aýa şu delil bolýar, mota diýdim, eger ki her kim öz başarmaýanlygyny aýtjak bolsa, bir günäni etmeklige ýa haýsy bir Hudaý Tagalaň aýdanyny etmeklige ýa etmesizlige, onda bu tada küllen şerigat diýen zadyň küllen zir sazy gelýär diýdi. Onda şu aýatyň manasy näme? Şu ulakan bir ýalňyşlyk adamzady şu öz aklyňa görä, fikriňe görä Kurany düşünmeklik höwre hatar zat ýa. Şu aýat näme üçin inipdir? La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah Teala hiç kimiň takatyny izafa şoňa mukellef etjek däl, şoňa hokm etjek däl, palan zat et ýa etme diýip aýtjak däl diýibiň hakynda şon şuň hakynda näme üçin Hudaý Teala şuny şeý diýipdir diýip. Şonuň üçin sebebi nuzuluna baranda Allah Teala näme üçin şuny aýdanlygy şu öw ýana şuň aýat geçýär. Lillahi ma fis semawati we ma fil ard. Allah üçin, has Allah üçin asmanlarda her bir zat bolsun, ýerde her bir zat bolsun. Ve in tubdu ma fi enfusikum ew tuhfuhu yuhasibukum bihillah. Görüň şu aýaty. Ve in tubdu ma fi enfusikum ýüregiňdäki zatlary aşkar ediň. Ew tuhfuhu ýa şonsuz batyrsaňyzda Allah tebarek we taala Ýuhasibukum bihillah, Allah şu derekde sizi hesaba çekjek diýipdir. Ýüregiňde basylgy ýatan zat bolsun, ýüregiňdäki basylgy zady ýüze çykar, Allah tebarek we taala ýuhasibukum bihillah. Feýagfiru limen ýeşâ we ýuazzibu men ýeşâ. Allah taala halan adamy bagyşlajak, halan kişine azap berjek. Wallahu ala kulli şeýin kadir. Allah taala her bir zada kadyr. Ýürekdäki basgyly ýatan zada Allah Taala tutjak diýse başarýar. Sahabalar şondan Pygamber Aleyhisselam ýanyna geldi diýýär. Ýa Resulallah, bu aýat diýdi diýe bu nä formular diýipdirdi. Näme bar? Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu ýürekdäki basgyly ýatan zatda da Hudaý Taala hesap etjek diýipdi. Muňa näme etmeli diýdi. Şuny gaýgy edipdirler dagala. Ýürekdäki basgyly ýatan zada näme etmeli? Şuny gaýgy edipdirler. Pygamber Hudaý şonda olara doga öwretdi diýýär ki, siz näme? Hudaý Taala näme diýse, sem'an we ta'atan ýa Allah sen näme diýseň, biz kabul diýip aýdyň. Hawa. Gufraneke ýa Rabbi biz seň bagyşlamaklygyňy isleýäs. Biz sen näme diýseň teýýar diýen gürrüňi aýdyň diýip diýip, ýa şöyle telgin etdi diýip, telgin etdi diýip. Sahabalar şuny aýdyp turup ugradylar diýip. Soram Allah tebarek we taala şu aýaty indiripdir ki, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Alla hiç kim ýagdaýyny edafa şoňa näme etjek ýa? Ýani teklip etjek däl, et diýip etjek däl. Ýani sen ýüregiňe ýok ýok wesweseler gelýär. Sen söýmeýän zatlaryň gelýär. Sen onuň öňünde durup bileňok. Sen takatyňda däl. Şonda wesweseler bolýar, sen gelýär, sen etmän sowulýarsyň. Istigfar edip sowulýarsyň. Nägadar ýürege gelýän zatlar bar, ýok, ýok, teleke zatlar gelýär. Sen şoň öňünde durubileňak, zor gelip dur, ýok, ýok, ha diliň alaňak. Şeýle bir teleke zatlar ýürege gelse, La yukellifullahu nefsen, seň tagatyň ýok däl şoň öňünde durmaklyga, ştada Hudaý tebarek we taala tutjak ýa diýip aýtdyk şu diýip. Düşündirip bilmedi aýdýan zadyny. Pes onda Hudaý Taalanyň kelamyny Kuran bilen düşünmeli. Peygamber Hudaý sen hadis bilen düşünmeli. Sahabalaryň aýtýan bilen düşünmeli we onda da şony düşündirenleň tertibi bilen düşünmeli. Bir däki sen öz ýanyň özüň oturyp da Kurany terjime etmeklik bu höwre hatar zat ýani. Oturyp şu taýdan Allah tebarek we taala Kuranda muh muhtelif ahkamat beripdir da. Indi Hudaý Taalanyň buýran hökümleri adam zada agyr gelýär. Nefsiňe şundan agyr zada, meger ki nefsiň hakka hiç şoňa edip edip de öwrenişdirmeseň, onsa da Allah tebarek we taala Kuranda özüni öwýär. Öz azamatyny aýtýar, öz edermenliginden aýtýar, öz ylmyndan, biliminden aýtýar. We nihaýetende şu zendigiden soň ýamaşan zendigi barlygyny aýtýar, ta adamlar maksady zendigisini ýatdan çykarmasyn. Hudaý Teala şu dünýäň zendigisine näme diýipdir bilýäňmi? Innemel haýatud dünýä laib diýipdir. Şu zendigi dünýe diýipdir, oglanjyň oýnagy diýipdir. Şu ataman oglanlar top oýnap dur da bilýäňmi? Sen näme diýýäň? Oglanlar top oýnaýar diýýäň, oýnap dur diýýäň, şeýle dälmi? Oglanlar haman duşarky sabalýet gezip ýärler. Oglanlar näme oýnaýarlar diýýäň. Başga barýarsyň, oýnap ýärler diýýäň-de. Şoňa meňzeş haýsy bir zat oglanlar oýnap beren bolsa, sen näme diýýäň? Aý, oglanlar oýnap ýär diýip aýtýaň-da. Allah tebarek we taala şu älem jahanyň dünýäň tamam gurulmasyna innemel haýatud dünýä laib oglanjyň oýnagysy diýipdir. Sen falany öý bejerip ýär diýýäň-de. Allah taala näme şu oýnagysy diýýär. Falany karhana bejerip ýär. Allah taala şoňa oýnag diýipdir. Näme diýip? Şu ala nakam äpber gitjek muny. Eý oglanjyň oýnagy ýalak. Oglanjyk oýnarlar näme etýärler bilýän? Çägeden bejerýärler. Şoň üçin uruşýarlar, ýykylyşýarlar, meňki diýýärler, beýle diýýärler, şeýle diýýärler, sögüşýärler. Ikinjiden soň hemmesi oýnan paşet äpber çykyp gaýtýarlar. Eýni şu suratynda şu dünýede öý meňki, maşyn meňki, ýer meňki, ýurt meňki, ýene hem 20 ýyl, 30 ýyl şaýt daňdan çykmasyn. Hemmesi hem oýnan paş bolýar. Bar ýok ara hem seçilip gitýär. Eýni goýnuň guzusy seçýär waka hem teşek teşýalak hiç bir zat özüňki bolup galmaýar. Eý şu durum Hudaý taş dünýäň oýnagy diýip aýdypdyr. O zaman şu taýdan Allah tebarek we taalaň aýdan zatlary adam zatla näme bolsun ýeňil gelsin. Adamzat öz maksady zendigi ýatdan çykarmasyn. Allahny ýatdan çykarmasyn, Allah ta özüni öwüp tärif etýär we şu dünýä gelmekden maksat barlygyny aýtýar. Huwellezî Allah ol zati ki Allah haýsy Allah ol zati ki ol Allah ki Ja'ale lekumul arda dalula ýeri siz üçin ram etdi. Ýer şuwap bir surat sersamawer bir höwre güýçli surat bilen şu ýer aýlanyp ketdi asmanlaryň içinde. Emma Allah tebarek we taala şuny ýeri ynsana ram edipdir. Eýne sallançak urýanda nägadar gymylýar oglanjyk içinde rahat ýaty. Şu suratynda ýer her nägadar güýçli surat bilen aýlanyp dursa-da, emma Allah tebarek we taala bize ram edipdir. Biz şunuň üçin rahatjak ýaşap ketýäris. Huwellezî Allah ol zati ki haýsy bir zat? Ja'ale lekumul arda dalula ýer siz üçin ram etdi. Femşu fi menakibiha pes şuň töwereklerinde geziň. Baryň beýle şeýle aýlanyşyň. We kulu min rizkihi şuny Allah Taala beren rızkyndan iýiň. Töwereklerine gidiň, görüň. Hudaý sen gudratlaryna şükür ediň. Näme näme zatlar Hudaý ýaradypdyr, görüň şulary. Emma bir iýmekden, bir içmekden, bir gezmekden aldanamaň. O näme diýip? We ileýhin nuşur. Şol Allah üçin öwrülip diriltmeklik diýýär. Ýani şu gelmeklikden gitmekden aldanamaň. Alana kim sizi ýamaşan direliljek. Ýamaşdan Hudaý tebarek sizi hesap kitap edip ýamaşdan ebedi bir zindegi berjek. Şo taýdan şuny ýatdan çykarmaly däl. We ileýhin nuşur. Şu Allah üçin öwrülip diriltmeklik. Soňra Hudaý seni gorkuzypdyr ýene-de. Ýani sen o dünýäň hesabyndan başla, Allah sen şu dünýäň azabyndan gorkuzypdyr. Ki amintum men fis-sema. Aýasy o zat ki asmanda şondan gaýgysyz bolduňyzmy? Ki ol Hudaý ki bar hemme zada gudraty bar. Siz şondan gaýgysyz bolduňyzmy? Size şeýder, şeýder diýip, soňky aýatlardan aýtýar. Aýatlarda aýtjak Allah Taala towfik ber inşallah. Ertaşam muny aýtyp bererin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.